Balkan vilayatında aylıqların vaqtında berilmezligine degişli mesele yüze çıktı. Transport, sevda, deniz ve harbiye daraların işarlarına bir neçayla zahmet haqı berilmeyer. Aylıklarını harashayan böceyatçıların arasında avtobus ve taksi türücüleri, dövlet dukanlarının işarileri, denizçileri ve harvi gullukçıları var. Olorun ençemetine fevral aynan veri aylık berilmeyar. Bu arada, Azadlık Radio yerli khabarçıları 25. apriyelde maglumat berdiler. dövlətin transport puğdağında zekmet çeken avtobus ve taksi türücüleri özlerine aylıkların neame tebaptin berilmeyanligini bilmeyarlar. Khabarçıya mızilin tökvetteş olan Türkmen başili türücüler özlerinin talav edilən planı berza edýän hem bolsalar fevralyň martyň we apreliň aýlyklarynyň hinidem berilmändigini gurrun berdiler. taksi sürücüsi bir smenasyny 8 sagat işläp planı görä bir 7600 manat dövleti tapşyryar. Döwlet taksi parkynyň sürücü bilen baglanyşyn şertnamasyna görä oňa 2200 manat aýlyk hak tölenmeli. taksi ulogu dövlen yağdayında sürücüden öz hatavını avatlamak işlerini doğulu geçirmek talab edilyer. Dine devlet karhanası dövlen taksi ulogu becerilyansa sürücüden dövlet planını doğulmağı talap etmeyer.

Üstesine şunlar pul yetmezçiligi bilen bağlı kıyınçılığa aylıkları vaqtında tölünün rayatları hem de uçar Türkmen başı da bankamatlarda naht pul yetmezçiligi yine de güçlendi. Bankamatlarda pul yok. İsgarların aylıkları saklanan vaqtında aylıkları pensiyaları vaqtında hataplarına geçirilen rayatlar hem bankamatlarda yit pul yetmezçiligi bilen 100 ve yüz volyarlar. Sehirin pinsanyerleri 25. aprelde de pullorunu naklastırıp bilmeyarlar. Banka pul bolmadyk wagtynda naqd tärl töwde hasaplaşygymda him problema ýüze çykdy habar çaikdy. Türkmenistanda naqt pul yetmezçiligi we naqt del hataplaşyk taqi bökdünçlükler ýyllar boyu saklanýar. Uzalkylarda problemanyň güýçlenen wagtynda birnäçe gün uzağa çeken nowatlar döräpdi. Adamlaryň arasynda ýakalaşyklar hem puly naqtlaşdyrmakdaky dürli hileler ýüze çykypdy. Aýlyklaryň we pensiýalaryň gejikdirilmegi soňky aýda hatam ýygjymlaşdy. Aprel aýynyň başynda Türkmenistanyň Ahal welaýatynyň käbir etraplarynda aýlyklaryň, pensiýalaryň we kömek pullarynyň gejik galyanlygy barada habar berildi. Yerli bank işərləri bu gecikdirmələri rayatlardan bank karta çıkılarına deyişli xata qaytadın xatavaldırmaq talavulin bağlaşdırdılar. Aprelin ortalarında Balkan vilayətinin kəvri yaşayıcıları maiblik kömək pulunu alıp bilmədilər. Dövlətin rayatların aylıqlarını, pensiyalarını və kömək pullarını vaxtında tölümədlüqi maşalaların köpətini qati ağır yaqda yataldı. Dövlət tərəpindən beriliyən ucayıbsız pul köpləri üçün yekətək eklənç çeşmət olub duruyar.